We bir gijede Hezreti Adamyň we adam oglunyň bizler-de süňkleri ustahanbendi bugum-bugum süňkleriniň bir gysgaja gürrüňi we şoň öwünden-yzyndan Hudaý berdiginden mübärek hadyslardan we aýatlardan inşallah hyzmatyňyza ýetireris. Külli mana bir gijeki ynsan pikri salym bolsa, Fikri salym bolsa, niýeti, eradasy salym bolýar, niýeti, eradasy salym bolsa, amaly-da salym bolýar. Emma ynsanyň pikri harap bolsa, pikri biderek bolsa, pikri hapa bolsa, eradasy-da hapa bolýar. Eradasy ýany bir iş etjek bolup ýüreginden aýlaýa, şony etse biderek bolýa. Hamana bir günä iş etmegiň yzynda pikir etse. Onda men şol işi edeýin diýe. Ohm şol işi-de etýä. Ine pikir harap bolansoň, biderek bolansoň, hapa bolansoň, eradasy hapa bolýa, ohm üstüne gelýän amaly-da hapa bolýa. Gysga gürrüňiň şu gijekiň maňzy şu gürrüňde. Hudaý Taala Eýemiz Allahy Züljelal Kurany Kerimde 25-lenji paraň awwalyn sefesinde. A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. Senurihim ayatina fil afaqi we fi anfusihim hatta yetebeyyene lehum ennehu'l hak. Eýämiz Allah Taala aýdýar, Adamlara, ynsanlara kökezip duraryn, gudratlamy, alamatlamy ýerde, gögde, tamam mahlukatlarda we fi anfusihim adamlaň özünde-de gudratlam bardyr diýipdir. Adamlaň ýüzi-gözünde, ýüzi-gözüne nur çykmada, ýüzi-gözüne garaňkylyk çykmada, endam-janynda, eti-ganynda, süňklerinde, mefsil, mefsel, bugum, owunjak süňklerinde gudrat kändir diýýär. Magtymguly işan aýdýar, beter gowy aýdypdyr. Ten kafasa gereftar, Gel jana nazar eýle. Bak göňül gözgüsine, janana nazar eýle. Ybrat gözüni açyp, jahana nazar eýle. Hem ahyrynda-da aýtýar, 34 ýaşa bardyň. 34 ýaşa bardyň. Bu jahandan ne gördüň? Kurana gulak goýup, fermana nazar eýle. Ten kafasa gereftar. Göwresine gereftar bolup duran, mydam näme iýsem, näme içsem, näme geýsem, mydam şuňa pikir etip ýören, gel jana nazar eýle, bir ruhuňa-da bir nazar et diýipdir. Bak göňül gözgüsine, ýürek diýip bir aýnaň bardyr diýipdir. Janana nazar eýle. Ýüregiňe-de otur-da janana bir pikir et diýipdir. E, meň ýüregim, meň ýüregim nirde? Göwrämde merkez paýtagt ynsanyň kalby ýüregi-de, gözgi diýen aýnasy. Adamyň aýnasy ýüregi-de. We meň ýüregim Alladamy? Allaň razyçylygyndamy? Allaň söýmejek ýerinde bolamasyn. Bak göňül gözgüsine, janana nazar eýle. Ýagşyja janana otur-da nazar et. Ybrat gözüni açyp jahana nazar eýle. Eýni ýaňky Kurany Kerimiň manasyny türkmençe goşgy etipdir-de. We şuny düzende-de Eý jowan oglanlar, 34 ýaşyndamyşdyk Magtymguly işan. 34 ýaşa bardyň. Bu jahandan ne gördüň? Kurana gulak goýup, fermana nazar eýle. Allah näme buýrupdyr, şony gözle diýipdir. 34 ýaşa bardyň, bu jahandan ne gördüň? Kurana gulak goýup, fermana nazar eýle. Allaň buýrugyna nazar et diýipdir. Allahy Züljelalyň buýrugy ýerde, Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň buýrugy ýerde. Ybrat, ders alýan bol. Pikir etýän bol. Bir wagtda. Hazreti Omar ibn Abdülaziz razyýallahu anh 33, 34 ýaş Magtymguly şanyň şu ýaşyndaky ýaşdaka, nä o bendäň özi 39 ýaşda dünýeden geçýär. Hazreti Omar ibn Abdülaziz 40 ýaşa ýetmäkä dünýeden ötüpdir. 33, 34 ýaşyň töweregindedir-da. Okyp bereýin teberrük. Leýleten iles-sema fehasala fi kalbihi kasawe fehaka zalike li ummihi. Bir gije bir aý aýdyň gije Hazreti Ömer ibn Abdülaziz jawan oglan bir gün daşaryk çykyp asmany gözläpdir. Göňleri gözläp duran Oňam öýe giripdir, ýüregi garaňkyrypdyr. Geçen hepde aýdandyrys, bir adam günä etse ýüregi garaňkyryýar diýip. Bir ýüregi garaňkyrypdyr. Oňam enesiniň ýanyna baryp, Ene diýipdir. Men ýaňy daşaryk çykyp, bireme güýmenip asmany gözledim, öýe giremde ýüregim garaňkyrydy diýipdir. Enesi dür seçipdir. Altyn seçipdir. Mana seçipdir. Enesi aýdypdyr, Ýa weledi, lealleke nazarta iles-semai ala gaýril i'tibar. Asmana bakyp, gögüň ululygyn görüp, ders almany öýe girensiň diýipdir. Ýüregiň garaňkyladany şodur diýipdir. Eh, bu asmany, ýyldyzlary gör. Bulary ýaradan Eýämiz Hudaýyň gudratyny gör diýen dänsiň diýipdir. Asmandaky ýyldyzlary görüp, gögüň ulukallygyny görüp, Bi, bu zatlar ýalandan ýaradylan däldir diýen dälsiň diýipdir. Asmany gözläp, ýyldyzlary görüp, Eý, şulardan biz haýyrlanýas diýip-de, ders alan däldirsiň diýipdir. Asmandaky zatlary gözläp, ana, Eý, Allahtagalaň azymy gudratyny, biz-de bir mahluk, bular-da bir mahluk we biz bir gün dünýeden geçjeg-ow diýip, ders alan däldirsiň diýipdir. Ýöne ýalandan wagtyňy güýmäp öýe giripsiň, ýüregiň garaňkyrypdyr diýipdir. La'allaka nazarta iles-semai ala gaýril i'tibar. Eý jemaat, bu gürrüňler näme ders şular? Bula riýazi derslermi şular? Ýok, riýazi däl be. Ýa dünýäň bazarynyň dersimi şu? Ýok. Muň dersi näme? Göňül dersini diýrler, hoş sabakdyr. Hazret Sofalla Ýar işan aýdýar. Göňül dersini diýrler, hoş sabakdyr. Tamamy maryfatdyr, yşky hakdyr. Göňül dersini, bi ýüregiň dersi bi. Bi kalbyň dersi. Bi gursagyň dersi. Bi ýüregiňi arassalamaň dersi bi. Bi daşaryň dersi däl, jaýlaň dersi däl. Hesap-kitabyň dersi däl. Kalbu-çikafyň dersi däl. Owadallamaň daşaryň gürrüňi däl. Göňül dersini diýrler, hoş sabakdyr. Pirler aýtýarlar, Eý, ýüregiň dersi bir süýji gelýär, ýüregiň dersi bir ýokumly gelýär diýýärler diýipdir. Göňül dersini diýrler, hoş sabakdyr. Sapak-da, Aý, ýüregiň dersi nagat süýji-eý diýipdirler. Göňül dersini diýrler, hoş sabakdyr. Tamamy maryfetdir, yşky hakdyr. Muňa hemmesi Hudaýyň yşkynyň gürrüňi diýipdirler. Muňa hemmesi ýüregiňdäki garaňkylyklary aýyryp, ýürekdäki poslary aýyryp, ýalpyldap durmak diýipdirler. Geleýliň Nebi-i Ekrem aleýhissalatu wesselamyň derman sözüne. Bu gijeki gürrüňiň köküniň gürrüňine. Galan Nebiýül Mustafa sallallahu teala aleýhi we ala alihi we sahbihi we bareke we sellem. Hulika kullu insanin min beni Adem ala sittine we selasemiye mefsil. We fi riwayetin ala kulli wahidin minha fi kulli yawmin sadaka. El kelimetu tayyibe yetekellemu biha racul sadaka. Nebi-i Ekrem aleýhissalatu wesselam aýdypdyr. Eý ummatym diýipdir. Hezreti Adamyň oglanlary tamam ynsanlaň göwresinde 360 tike süňk bardyr diýipdir. Hulika kullu insanin min beni Adam. Hezreti Adam we oglanlary. tä kyýamata çeli ala sittine we selasemiýe mefsil. Bugum, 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 bugum süňkleri 360 sallydyr diýipdir. We her bir musulman adam güne 360 däne gowulyk etsin diýipdir. Her bir musulman adam 360 sanly gowulyk etsin diýipdir. Her süňküniň beraberine bir gowulyk etsin diýipdir. Süňküň gürrüňi ýerde, Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselamyň terbiýet berýän gürrüňi ýerde. Süňküň gürrüňi, bugumlaň gürrüňi ýerde, Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam insanlara pikir berýän gürrüňi ýerde. Her adamyň göwresinde 360 mefsel bar diýipdir. Kitaplar bolsun, okuwlar bolsun, zereňlikler bolsun, ylymlar bolsun, Ýunandan tutuň tä Çiniň ahyryna barýança, agdaryň Nebi Ekremiň sözüne barmaly bolar. 360 mefsel bar adamda diýipdir. Bugum-bugum süňkjazlar uly-iri 360 sanydyr diýipdir. Her süňkden çirim bir gowluk etmeli diýipdir musulman ynsan. Ohm açyklapdyr. Hamana el kelimetu tayyibe yetekellemu biha racul sadaka. Hamana subhanallah. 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 Üç tane gowluk etdi diýipdir. Maşyna münjek bolupdy. Bismillahirrahmanirrahim. Maşynyň içinde barýa salonuna gözleşip dur. Defterinde gözleşip dur. Bazarynda gözleşip dur. Azan gözleşip dur. Nahar düşmäni gözleşip dur. Çaý demini iýmäni gözleşip dur. Bir ýerde dur, wagty boş geçjek. Estagfirullah. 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 Ine gowulyk etip barýardy. Gowy kepler tesbih kelemelerdir. La ilahe illallah. Köne ulamalardan sorapdyrlar, tesbih sanamyzda estagfirullah kän aýdaýlymy, subhanallah kän aýdaýlymy diýip. Onda aýdypdyrlar, eger göwre, göwräňe, göwräňe sabyn we arassalyk nyýazyň Mätäç bolsaň Estagfirullah kän aýt, Estagfirullah seni arassalaýandyr, sabyn bedeniň kirini, egin-başyň kirini aýyryşy ýaly. Ýok, atyrlanmaga, atyrlanmaga, owadanlanmaga höwes bolýan bolsaň, Subhanallah, la ilahe illallah kän aýt, olar atyr urýandyr musulmana diýipdirler. Subhanallah. Allah päk diýdik. Elhamdülillah. Bir zady, bir kişini öwjek bolsaň, Hudaý ýaly hiç kimi öwüp bolmaz. Allany näçe öwseň az diýdigi. Elhamdülillaň manasy. Allahu ekber, Allah uludyr. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ine Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselamyň bir ders beren zady näme boldy? Hamana Ene-atala, ulukallar diňläň. Hamana öýde ur saçagyň başynda däde ogluna aýdyp otyr şu gürrüňi. Gyzyna, gelinlerine ýa kiçi doganlaryna. Adamyň 360 süňki bardyr, her süňküne ýagşylyk etmelidir diýse, adamy owal pikire goýýar-da. Bäh. Ynsan pikir etmeli öz ýaradylyşy barada. Nazar etmeli, ybrat, ders almaly. E, adam Pikriň salym bolmagy saňa öwretýär. Eý süňküň hiý bolmasa her süňkümden çürim bir Allaha teşekkür edeýin. Bi bi ne beýle owadan terbiýet bi. Eý şaýat hemmäňiz farsi kitaplarda okaýan bolduňyz. Eý peser to heman andişeýi. Ma baki to ustuhanu rişeýi. Seň tamam barnamaň seň pikiriňde. Başgasy et, süňk, el, aýakda. Bular hemmesi kärger. Bular fakat iş iş bitirýär. Kime iş bitirýär? Pikiriňe iş bitirýär. Bir gowy oglan, imanly oglan Sowuk suw ýa gyzgyn suw alyp el-aýagy işläp dähret kyldyrýar. Näme diýip? Pikri salymda. Niýe pikri salym bolsa niýeti salym bolýar. Niýeti salym bolsa amaly-da salym bolýar-da. Etýän işi-de gowy bolýar-da. Eline guşysyny alyp. Mobaýlyny alypda bir günäň yzyna gaşyn düşüp gitýä. Ozal bir birinden bir biderek zat eşidipdir. Indi şoň pikirine gidipdir. Indi şony edeýin diýip niýetine alypdyr. Iradasy garaňky bolansoň indi etjek işi-de garaňkyda. Dünýesine-de garaňky, ahyratyna-da garaňkyda. Eý peser to heman endişeýi. Ma baki to ustuhan u rişeýi. Seň hemme zadyň seň pikiriňde. Başgasy ýöne el-aýak oň kärgeri, oň işleýänçisi. Ger gül est endişeýi to gülşeni, Hazreti Möwlana aýtýa-ha muny. Ger gül est endişeýi to gülşeni, Wer buwet hary to hime gülhani. Seň niýetiň, pikriň gowy bolsa, sen bustansyň diýipdir. Seň niýetiň, pikriň biderek bolsa, ýöne ýakylmaly tikenli odunsyň, zada ýaramarsyň diýipdir. Pikriň, niýetiň salym bolsa, sen bustansyň diýipdir. Wer buwet hary to hime gülhani. Sen tikenlik zada ýaramaýan, çeferä-de goýasyň gelmeýän bir biderek bir tiken sen. Ýakmasaň boljakýa, tamdyra ot göbär etmeseň boljakýa diýipdir. O biderek bolýa-da. O jähennemiň ýangyjysy boljakda. Allah ondan saklasyn. Näme diýip, pikri biderek. Pikri biderek, köki biderek, döwregindäki şahalary-da biderek-da. Tamam bernamasy bidereklikdi. Indi Nebiýi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň derman sözüni diňläň. Adamyň 360 mefseli bardyr. Tesbih sanasa, ýene ýol aýdypdyr. Wa awnur rajuli ahahu aleş-şeýi sadaka. 360 gowulyk etjek bir musulman doganyňa kömekleşýäň, şuda bir sadaka diýipdir. Edary işinde kömekleşýäň-de. Kärgerlik işinde kömekleşýäň. Öýüniň işinde kömekleşýäň. Bazarlyk işine kömekle. Bir zady daňyşdyrýaň, kömekleşýäň. Allah kuwwatyň menen kömekleşýäň. Berekellaň menen kömekleşýäň. Bir sadaka-da. Arma görüň diýýäň. Hudaý üçin aýtýaň, sadaka-da, kömekleşdiň-de. Toý etjek toýuna kömekleşýäň-de, puluň menen kömekleşýäň, toýuny tabaklaşmak bilen kömekleşýäň, sanaşmak bilen aýrylan aýrylypdyr bir zady, kömekleşýäň-de, Allah kuwwatlaşýaň, gazyşýaň we ýuwuşýaň-da. We şirbetu minel ma ýaskiha sadakatun. Her günde 360 gowluk diýdi-de. Bir içerim suw bar, saçagyň başynda sadakada otyň. Suw gaby alýaň, suw içjekmi bir liwan guýýaň. Şide eden işiň sadaka diýýär. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam aýdýar. Mekgeýi Mükerremede Zemzem suwunyň başynda hajylara bir liwan suw içjekmi diýip guýup berýäň, sadaka-da. Musafiratda suw içjekmi diýýäň guýup berýäň-de. Çaý guýup bereýinmi sadaka-da. We şirbet minel ma ýaskiha sadaka. Suwjaz guýup bereýinmi diýýäň, suw-da seňki däl-ha ýogsa. Ýöne saçagyň başynda-da. Ýöne şoň suwarýaň, gandarýaň, suwuny guýup berýäň, sadaka diýýär-de. Eý jemagatlar, şular bir ýeňil gürrüňle-ha. Ýöne ogul-gyza terbiýet bermeli gürrüňler-de. Bir oglan är bolmaka, öýlenmäkä şuny bir bilmeli bolar ahym. Bir gyz oglan gelin bolmaka şuny bir bilmeli bolar ki. Bi, bi terbiýet näme bi? Nebiýe Ekrem aleýhissalatu wesselam ummatyna aýdyp otyr. Öz içerisi barada etse-de boljak. Öz ene-atasy, öz adamsy barada etse-de boljak. Yzyny diňläň. We imatatul aza anit tariqi sadakatun. Ýolda barýarka, ýoldaky daşy aýyrýar, sürfençek, taýdyrjak bir zady, taýançak zady aýyrýar, we mundan biri ýykylamasyn diýip. Ýa işi, işi bar, edary işi bir myzahym bar. Myzahymy aýyrýar, işini ýola salýar. Ýoldaky ezýeti aýyrýar-da. Ýa bazarlyk işi, ýa edaralyk işi, hajylyk işi her zaýsy bolsun. Ýoluny bilýär, yzasyny, ezýetini aýyrýar, indi gidibe işiň dogrular diýýär. Şular bir olakan sadaka-da. Ew emara bil ma'ruf ew neha anil munker. Tamam boldy şu baradakisi. Ýa aý beýtip ýörme, näme etjek beýtip ýörüp diýse sadakasda. Ýa-da zenanasyna aýdýa, boýdaşy-da. Aý beýtme günäkär bolarsyň diýýär, sadaka daş. Sen şil iş etseň-ä gowy bolar diýse, sadakasy-da. Indi Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň sözüni şu mübärek hadysda soňlaýşyny görüň. Adada tilke sittine we selasemi'e sülame fe innehu ýemşi ýewme izin we kad zahzaha nefsehu anin nar rawahu Muslim. Her kim güne 360 gowluk etse, şu bugumlary süňkleriniň sanyna görä, Şol adam ýörüp durandyr, agşam bolar diýipdir, şul adama jähennemden azat diýip gününi ýaşyrar diýipdir. Gaýta okaýyn. Adada tilke sittine we selasemi'e sülame owunjak süňkler. Fe innehu ýumsi ýewme izin ýa ýemşi ýewme izin we kad zahzaha nefsehu anin nar rawahu Muslim we Tabarani we gaýruh. Agşam bolar diýipdir, Bula jähennemden özüni azat etdi diýip feriştelerde sebt bolugly diýipdir. Bir rowaýatda Nebiýi Ekremden soralypdyr, Fe in lem ýesteti' zalike, Muny başarmasa näme? Bu bir başaryljak zat, ýeňiljek zat-da. Hamana ýekeräk ýaşaýanmyşdyk, birine ýagşylyk edip bilmeýär meselen. Ýa sen ýagşylyga köklenmeýäň. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam aýdypdyr, Felýeda'in nase min şerrihi Yzaly kefin ýygnasa o-da sadakadyr diýipdir. Ýagşylyk ýetirip bilmeýär-de, yzasyny ýetirmesin diýipdir, o-da sadaka diýipdir. Ezýetini ýetirmesin diýipdir. Awy dilini ýetirmesin diýipdir. Töhmet urmasyn diýipdir. Etmedik işini etdi diýmesin diýipdir. Ýüregini agyrtmasyn tarapyň, yza ezýetini ýetirmesin diýipdir. Şo-da sadaka diýipdir. E, beýtip ýörme, yza berme diý amal diýipdir. Işe girjek bolýar, nefsi myzahym bolasy gelýär, bahylçylyk edip. Nefsi myzahym bolýar şoň işe girjeginde. Hamana bir edary iş, karga iş, karhana iş ýa bazarlyk işe. Myzahym boljak diýse hamana başarjak. Myzahym bolmasyn diýipdir şo sadaka diýipdir. Işiniň öňüne geçmesin diýipdir. Bahylçylyk etmesin diýipdir. Sadaka şol diýipdir. Fe in lem takdir fe rek'atez-zuha tujzi anke. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'dan ýene bir sorapdyr, ýene başarmasa näme diýip. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, 300 tesbiň beraberine, 360 gowlugyň beraberine bir gün doganda işrak namaz diýmeýärlermi? Gün doganda bir iki rekat namaz okysa-da bolar diýipdir. Güne bolmasa heftede, heftede bolmasa aýda, ýylda, ömrüňde bir gezekde bolsa, ertir bilen turupsyň, Gün dogandan soňra, şu güllem hamana alty ýarymda meselen gün dogýan bolsa, ýedi, ýedi ýarym, ýedide gün dogýan bolsa, ýedi ýarym, sekiz, dokuz, çaý demini iýýänçä iki reket okaýamaly. Musafiratda müşdigiň namazhana girýäň, iki rekat namaz okaýaň. Derýada müşdigiňde, oglan-uşak bilen. Wagtyňda boş, wagtyňda kän, teberrik iki rekat namaz okaýaň. Jeňňelle müşdigiňde. Bir fursat gelýär, wagt bolýar, iki rekat namaz okaýaňda. Öýüňde müşdigiňde. Nahar demini iýýänçä, çaýyň demini iýýänçä, saçak ýazylýança wagt bar. Güýmenip duraňdan bir iki rekat namaz okaýaň. Jaýly okysaň her gaýsyny bir dagygada, iki dagygada tamam bolýar-da. 360 däne gowulygyny etdigi şo diýipdir. Adamsy ýa doganlary işe gidipdir, öýden çykyp gidipdirler. Guşluk wagtda. Synja gylýar, dährek kylyp bir iki rekat okaýar. Guşluk namaz. Nefilleýär Alha, Allahu ekber. Okymaýana degip bolmaz, özüň ýöne käde-käde-de bolsa oky. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam aýdypdyr. Musafiratda müşdigiň, salunda müşdigiň, ýa bimarystanyň salunda oturmaly wagtyňda kän iki rekat oky iki dagyga bolýada. Enemiz Hezreti Aişa aýdýar, Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam käde guşluk namaz okýardy. We mydam pygamberimiz guşluk namaz okyýaraýt diýerdik içimizden diýipdir. Käde-de zyr okymazdy diýipdir. Bä indem melek okyjakgärow diýerdik içimizden diýipdir. Gaýta aýdaýyn. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam käde guşluk namaz okyýardy, eşrak namaz, gün dogandan soň iki rekat, dört rekat, indi şu günki gürrüň iki rekata. Käde Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam okyýardy, Oňam biz diýerdik, Bä bi Nebi Ekrem aleýhissalam hemişe okyýa, höwür buýruk ulukan bolmäçem diýerdik. Emma käde-de zyr okymardy, bä indem beýläk okyjakgä bolmäçem diýerdik diýipdir. Indi käde-käde-de bolsa okyýa hamaly. Heftede agallam ýaňky ýanak, hiý bolmasa kök gelende. Ine Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam ynsanyň süňküniň gürrüňi ýerde we bize berýän dersi ýerde. Ynsan pikirli bolmak we bir purs ýaňkylary-da gözläň bir-a tesbih, bir-de hemmesi halkdan çürim. Diňläň, birini suwarsaň, başga biri boldy. Ýoldan ezýet aýyrsaň, başga biri boldy. Emr-maruf boldy, başga biri. Nehi-münker, başga biri. Bir neferiň işini kömekleşseň, başga biri. Musulmançylyk diýýäniň özüňden başga kişä haýryň ýetirmekdir-da. Gaýta aýdaýyn, ýaňky tesbihlerden soňram Nebiýi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň hemme aýdan zady başga kişiden çürim-ha. Indi bir gelin boljak gyz oglan şuny bilmeli bolar ki, Bä men bir zendegiýe girsem, özümden başga kişä haýyr ýetirsem, özümi dowzahdan azat edip jennet jawidana sebep öwşi diýip, bir gezek bir pikirine girmeli bolar ahym. Ulalyp gelin bolsa, ýa ulalakana öýlense, ýaşaýşyň ugry, sabryň ugry, sogabyň ugry, Islamyýet Allaň buýrugynyň ýoluny bilmeli bolar ki, aýdyp bilmeýäsmi? Eşitdiriň zebt bolup otyr. Jan oglum, jan gyzym, şuny gowja etde diňle diý. On dagyga faç tajygyny diňle dagy. Honça sogap gazanarsyň we honça boýnuňdan kyýamat mesuliýetiň aýrylar, terbiýet mesuliýetiň. Diňle indi eber merde jahanyň Hazreti Omar el-Faruk razyýallahu anhuň mertliginiň we amal etişiniň gürrüňini. Ruwiýa enne Talha razyýallahu taala anh ra'a Omar el-Faruk razyýallahu taala anh kad dehala beýten. Hezreti Omar razyýallahu anh halyfa wagtynda, hylafet wagtynda agyr-agyr işler dünýe musulmanynyň agyr ýüküni boýnuna alan zamanynda baryp Misirde biri bir hakymyň biriniň ogly bir kärger adamy şallak bilen uranda Misirdäki duran farmandar hakymy çagyryp gözüniň alnynda Urduryp edip berýän beýik adam bi. Gaýta aýdaýyn. Medine-i Münewweräge, häzir gysgaça aýdaýyn, bir wagtda kämil aýdaýyn. Medine-i Münewweräge bir sadaja karger adam gelipdir-de, Eý, Emirül Müminin, meni Müsürde diýipdir, ulakan hakymyň ogly meni urdy diýipdir, bija urdy diýipdir. Nama ýazypdyr, ugra, namany gördüň, ugra bärik diýipdir Hezreti Omar şol hakyma we ogluna. Gysgaça aýdaýyn, gelen boýnuda elindäki terbiýet bilen urýan şallagyny, ýaňky kärger, Ýadaýançaň ur diýipdir, hiç kim zat diýmer diýipdir. Atasyny-da ursaň ur aga diýipdir. Atasy aýdypdyr, Men hiç zat edemak diýipdir. Saňa daýanyp etýä şi işi diýipdir. Hiç kim eliňden alyp bilmez diýipdir. Hezreti Omar razyýallahu taala anh indi şu halafet dünýäň musulmanyň gam adalatyny boýnuna alyp duran adam-da bir gün bir öýe girip çykypdyr ikindiräk ýa agşamrak. Hazreti Talha ony görüpdir. Be bu öýe näme diýip girmeli bi? Felemma asbaha zehebe ila zalikel beýt fe iza ajuzun amya maq'ada Fekale leha ma balu hazar rejul ýe'tika. Oňam Hazreti Talha ertir daň atanda sag-aman örtdür-le, şol öýe barypdyr. Şo öýe baranda görse garry zenana barmyş, gözi-de körmüş. Özi-de otura garrypdyr. Oňam. Aýdypdyr, öten agşam saňa biri öýe geldi, öýde näme etýä şo diýipdir. Ol Omar ýa bir zat diýmändir-de. Onda ýaşuly zenana aýdypdyr, Innehu ýetaahaduni munzu keza we keza. O, ol adam diýipdir, näçe aý, näçe ýyl bäri günde öýüme gelip nämäň kem diýip soraýa diýipdir. Ýetaahaduni munzu keza we keza. Eý, kepläp duran ahun jan, özüňe dersdir. We eý, sesim eşidýänler, hemmämize mutlak tekiz dersdir. Saýlanýan adam ýok. Saýlanjak bolsa hezreti Omar saýlanmaly. Hem jennet bilen buşlanan we hem-de halyfa. Men garry heleýi gaýgy edeýinmi diýmeli. Saýlanmaýar mundan hiç kim. Ýetaahaduni munzu keza we keza. Olar niçe ýyl bäri meniň halymy soraýar, günde gelip diýipdir. We yuhriju annil aza. Hiç zat öýüň işi ýok bolsa öýüm sübürkitýär diýipdir. Hiç zat öýde iş ýok bolsa öýüm sübürkitýär diýipdir. Hiç zat öýde iş ýok bolsa öýüm sübürkitýär diýipdir. Hiç zat öýde iş ýok bolsa öýüm sübürkitýär diýipdir. Ine hulku, ine hilmu, ine hal, ine döwlet, ine nusrat we ykbal, ine himmet, ine hullat, ine kar, ine teb'iýeti sultany ebrar. Hezreti Sofallah Ýaly işan aýtýar. Ahlak diýip muňa diýsene-aý diýipdir. Gaýrat diýip muňa diýsene diýipdir. Iş etmek diýip muňa diýsene diýipdir. Muhammet pygambaryň yzyna düşmek diýip muňa diýsene diýipdir. Şansly adam diýip muňa diýsene diýipdir. Iş bitirmek diýip muňa diýsene diýipdir. Ine hulku, ine, ine diýdikde, ine hulku, ine hilmu, ine hal, ine döwlet, ine nusrat we ykbal. Şansy gelen mertmi, ine himmet, ine hullat, ine kar, ine tebiýeti sultany ebrar. Ine ahlakşy, ine musulmançylykşy. Ine gaýratçy. Ine ahunçylykçy. Ine mollaçylykçy. Ine azançylykçy. Ine Alla-Alla diýmekçi. Ine sofuçylykçy. Ine sogap iş etmekçi. Ine ahyratyň gaýgy etmekçi. Ine ulukan iş bitirmekçi. Näme aýtsaň aýdyber diýipdir. Ine pygamberimiziň gadam-gadam yzyna düşmekçi. 360 süňki bar adamyň we 360 süňküne görä-de ýagşylyk etmek, Allahy Züljelal ýaşaýşyňyzy nurdan dolduryp, ýaşaýşyňyzy nury imandan dolduryp, nury iman bilen mahşer meýdanyna girmek hemmäňize nesip etsin. Bir hepde.